Aşgabatda orta mektepleriň 7-nji, 8-nji, 9-njy sınıf okuwçylary öz hasaplarına alaja harby egneşik tiktirip döşlerini Georgi lentasyny dakyp öňkü baky ot. Häzirki halk hakydasy ýadygarlygynyň ýanyna 9-njy maýda gurulan Yeňiş tawaralarına gatnaşdy diýip Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy bu taryh sene bilen bagly siýasatyň üýtgäp durmagynyň adamlarda dürli pikirleri döredenligini habar berdi. Onuň yerli çeşme salgylanyp ýalmagyna görä halk hakydasy ýadygarlygynyň ýanyna geçirilen çäreler wideoya ýazgy edilip Aşgabatdaky Rus wekillerine gowşuruldy. Türkmenistanyň hökümeti 30 ýyldan gowrak wagt ber betaraplyk statusynyň arkasyna gizlenip içerik we daşarky siýasatyny Russiýa Federasiýasyny goldap ýöretmegini dowam etdirdi. Aşgabat ozarlar bu siýasatyny boldugça gizlin ýöredýärdi. Ýöne soňky ýyllar ähli ýapyk kartlar açylyp Merkez Aziýa ýurtlarynyň kime gulluk edip kime tabyn bolanyny bütün dünýä aýan boldy. Diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy öz pikirini aýtdy. Onuň sözlerine görä, türkmen häkimetleri mundan öň raýatlaryň döşlerini Georgi lentasyny dakyp açaçan köçe çykmaklaryna, ölmez polk ýürüýüşlerine gatnaşmaklaryna, beýleki sowet nişanlarynyň wagtyny iş ýüzüne karşı durmaga çalışýardy. Biraz ýa-da seretsek Türkmenistan 2012-nji ýylda beýik watançylyk uruşy adalgasyny ulanmagyny bet edip gürrüň edilýän uruşy 1941-1945-nji ýyllaryň uruşy diýip atlandyryp başlady. 2013-nji ýylda bolsa Aşgabatyň merkezinde uruşda wepat bolan türkmenistanlylaryň hormatyna dikeldilen Baky ot ýadygarlygynyň oduny öçürip soň ony şäheriň daşyna göçürdi. Ýöne 2020-nji ýylda 1941-45-nji ýyllaryň uruşunda gazanylan ýeňişiň 75 ýyllygy bellenenine Moskwadan Aşgabada Berdimuhammed Anaýewiň söwüşen 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşçüň baýdagy getirildi ýagdaý üýtgedi diýip Wenede ýaşaýan türkmen aktivisti Nurmuhammed Hanaw Gurbanguly Berdimuhammedowyň atasynyň adynyň ebedileşdirilmeginiň taryhy täsir edilmegini togtadanlygyny öňe sürdi. Onuň pikirçe geçen uruş baradaky hakykat beýan edilenine garaşsyz ýurt tökmünde Türkmenistan taryhy faktlary Moskwanyň gözü bilen näle Aşgabatyň gözü bilen halkara tejribeler esasynda täsir etmeli. Garaşsyz ýurt bolup, garaşsyz döwlet bolup Türkmen öz taryhyny başga ýurda serezip bir oňa yaranjak bolup taryhyny ütüp bermeliler. Hakykaty ýazmak gerek öz taryhynda. Russiýada beýleki postsovet ýurtlaryna 2-nji jahan uruşynyň başlanmagynyň sebäpleri. Bu uruşda şol wagtky Sowet lideri Iosif Staliniň we nemis lideri Adolf Hitler'iň oýnan urarlary 1945-nji ýylyň 8-nji, 9-njy maýyna gazanylan ýeňişde koalisiýa ýurtlarynyň beren harby hemde beýleki kömekleri barada soňky 30 ýylda köp täze maglumat çap edildi. Ýöne Türkmenistan bu maglumatlary halka ýetirmekde ýa-da garly diýip anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly muallim hem Hanawyň pikirini gorlady. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň häzirki uly klas okuwçylary hem 2-nji jahan uruşy we onuň sebäpleri barada gaty az zat bilýär. Olara yeterlik düşünce berilmeýär. Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruşynyň fonuny Sowet Soýuzynyň Hitlerçi Germaniýa bilen uruşda gazanan ýeňişi Kreml tarapyndan Russiýa ýaragynyň kuwaty hökmüne wagt edilýär diýip Dinjalysdaky muallim Azatlyk aýtdy. Rossiýa Segodnya Medwot merkeziniň maglumatyna görä, ýeňişiň 80 ýyllygynyň bayram edilen günlerinde Russiýada we daşary ýurtlarda ölmez polk görüşlerine milyonlap adam gatnaşdy. Ölmez polk görüşleri Russiýanyň 57 sewtinde geçirilip olara 7 milyondan gowrak adam gatnaşdy. Iň uly görüş Sankt-Peterburgda geçirildi diýip Rus medeniýeti habar berdi. Maglumat üçin aýdylsa, Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň hormat garawulynyň batalyony 9-njy maýda Moskwada urulan ýeňiş dawaralaryna gatnaşdy.
Geçen hepdäniň ortalaryna Türkmenawatda Sovetler döwründen galan köne hususy awtobuslaryň gatnawy besedilip başlandy. Yerli ýaşaýjylar olaryň ornuna şäherde soňky ýyllarda has giň peýda bolup başlan. Täze döwlet awtobuslarynyň yerli ilatyň talabyny kanagatlandyrardan kemter galýanyny aýdýarlar. Onsuz hem şäherde hereket edýän döwlet awtobuslarynyň sany az diýip ýördik welin 7-nji maýdan başlap Sovet Soýuzy döwründen galan köne hususy awtobuslaryň gatnawy besedildi. Bu ulaglar esasan Niyazow köçesiniň ugry boýunça hereket edýärdi. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosu Günnägör vilayatda köpçüliklerin transport ferişteleriniň öpçünçüligi bilen bagly ýyllar boýy dowam edýän problemalar barada ilgiderlik habar berip gelýär. 2024-nji ýylyň bahar aýlaryna hökümet Lewap Awtolog öňümçilik birleşigine Toyota kysymyny 200 sany täze awtobus berdi. Has ozal bu karhananyň inventarlaryny Iran Khodro we Hyundai ýaly durly kysymly awtobuslaryň başga da 200 sany bardy. Resmi sanlara görä 1.400.000 çemeti ilat bolan vilayatyň Sewit merkezine 230.000-dan gowrak ilat bar. Türkmenawat şäherine 2 sany ýyry köçe bar. Olaryň biri bir tarap Türkmenistan şaýoly, beýlekisi Saparmat Niyazow şaýoly. 1-6-13-10 we 7A belgili awtobuslar Niyazow köçesiniň ugruny, 2-8 we 7 belgili awtobuslar bir tarap Türkmenistan şaýolynyň ugruny hereket edýär. Döwlet awtobuslar bilen bir hatarda Türkmenawatda öňden bäri Sovetler döwründen galan GAZ 53 kysymly awtobuslar hereket edýärdi. Bu awtobuslar hususy eýeçlige degişli bolup olaryň ýol kireýleri sürüjiler tarapyndan 1 manat hökmüne belenipdi. Täze awtobuslaryň ýol kireýleri 50 tenge. Şäher ýaşaýjylar öňden bäri Türkmenawatda köpçülik transport ferişteleriniň öpçünçüliginden şikayet edip gelýärler. Täze awtobuslaryň gatnawy ýyllar boýy serek bolmagyna galdy. Köne awtobuslar ýolawçylara komfort hödürläp bilmedi. Türkmenawatlylar bu ulaglaryň erwet ýysynyň hemde arassaçylyk ýagdaýyndan şikayet edip geldiler. Ahyrdan bu awtobuslaryň şäher içi gatnawlary besedilýän ýaly bolup görünýär. Bu ýagdaý yerli ýaşaýjylara görä ilatyň transport öpçünçüligini kynlaşdyrýar. Men ýerden sagat 6 töwereklerinde bazara gittim. Köpçülik transport ferişteleri her gün ýerden 7-de gatnap başlaýar. Döwlet awtobuslary teýrek, hususy awtobuslaryň ýoklugy bolsa derrew bildirýär. Köçeler boşap galdy. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjy gurrun berýär. Awtobuslaryň gatnaw tertibine görä döwlet awtobuslary şäheriň köçelerini akşam sagat 9-da çenli gatnaýar. Ýöne yerli ýaşaýjylar giýjelen sagat 5 töwereklerini awtobus gatnawlarynyň gözgörtüli kemelýäniňi aýdýarlar. Men öňler hemise 1 manat töläp hususy awtobuslarda isten öýe gaýdýardym. Indi bolsa 7 manat ýol kireýi töläp taksi hyzmatlarinden peýdalanmaly bolýaryn. Diýip beýleki bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Azatlyk radiosy hususy awtobus gatnawlarynyň ýatyrylmagy boýunça şäher häkimligininden goşmaça maglumat almaga synanyşdy. Ýöne bu synanyş häzirlikçe netije bermeýär. Türkmen hökümeti şu ýylyň başyna Hytaýdan ýene-de 700 sany ýyton kysymly awtobuslar satyn almagy meýilleşdirýänini elan etdi. Döwlet media serişdelerine Hytaýda öndürilen awtobuslar barada video reportajlar efire berildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ýaňy ýakyna bu ýurtda öndürilen we elektrik energiýasy bilen işleýän awtobuslaryň Aşgabatda düşürilen suratlaryny paylaşdy. Redaksiýa howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli bu suratlary çap etmekden saklanýar. Çeşmeler täze elektrobuslaryň häzirki wagtda Tekewazar bilen Arkadaş şäheriniň arasyna gatnaýanyny aýdýarlar. Hökümetçi neşirler Lewap Awtolog öňümçilik birleşiginiň 2024-nji ýylyň dowamyna 22 million çemeti ýolawça hyzmat edip takminan 23 million manatlyk iş edenini aýdýar. Buradan başga da Günnägör vilayatda köpçülik transport ferişteleri geçen ýylyň güýz aýlaryna paýta kampaniýalaryna çekildi. Bu ýagdaý ýolawça gatnawlaryna yaramaz täsir etdi. Munyň ýa-da gatnawlar bir näçe aýlap gaýtadan dikeldilmedi. Fevral aýyna bu problemi barada Azatlyk radiosyna çykan habarlardan soňra awtobus gatnawlary gaýtadan ýola goýuldy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski şühepde Stambulda geçirilmegi meýilleşdirilýän paraçylyk kepleşiklerinde diňe Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşmaga taýýardygyny, Rus delegasiýasynyň beýleki agzalary bilen gepleşmejekdigini ma'lum etdi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump bolsa bu gepleşiklere gatnaşyp biljekdigini aýtdy. Trump'ın 15-nji maýda Ukrainanyň we Russiýanyň arasynda geçiriljek gepleşiklere gatnaşmagy teklip etmegi Amerikanyň we Ýewropa döwletleriniň diplomatlarynyň arasynda maslahatlary geçirmäge sebäp boldy. Diplomatlar 2-nji jahan urusyndan bäri Ýewropada ýüze çykan iň uly konflikt bolan Ukraina urusyny tamamlamagyň ýollaryny gözleýärler. Trump Aktamda Saudi Arabistanyna, Birleşen Arap Emirliklerine we Katara resmi sapara gitmezinden ozal jurnalistler bilen söhbetleşiginde Türkiýedäki pensiýa gününi gözden düşürmäň diýdi we Istanbuldaky gepleşikleriň ähmiýetini nyktady. Men sol ýere uçmagy hem göz öňünde tutýaryn.
Pensilbe güni nirede boljagymy henüz bilemok. Meniň bir näçe dusuklarym bar. Ýöne zatlaryň çözülüp biljekdigini pikir etsem, mümkinçiligi göz öňünde tutýaryn dep Trump aýtdy. Zelenski özüniň 15-nji maýda Istanbulda Putin bilen duşuşmaga taýýardygyny ma'lum etdi. Zelenskiň bu teklifine Kreml häzirlikçe jogap bermedi. Seýlede Moskwa Trump'ın gepleşiklere gatnaşmak mümkinçiligi barada aýdanlaryna hem häzirlikçe hiç hili reaksiýa görkezmedi. Netijede Russiýanyň tarapyndan gepleşiklere kimin gatnaşjakdygy barada turly çaklamalar ýüze çykdy. Reuters agentligi 13-nji maýda Ukrainanyň prezidentiniň geňeşçisine talgylanyp, o katyslyklary doly we sertiz ýagdaýda bit etmek baradaky teklifi öňe süren Zelenskiň diňe Putin bilen duşuşmaga taýýardygyny, Rus wekiliyetiniň beýlik agzalary bilen gepleşmegi göz öňünde tutmaýandygyny habar berdi. Mundan ozal Putin Zelenskiň prezidentliginden kanunlygyna bir näçe gezek şüphe bildiripdi. Putin bilen Zelenskiňi gepleşiklere çekmek boýunça diplomatik tagallalaryň çäginde Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio 12-nji maý gijeti Fransiýanyň, Germaniýanyň, Polşanyň, Britaniýanyň, Ukrainanyň daşary işler ministrleri we Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat boýunça ýol başçysy Kaja Kallas bilen telefon arkaly gepleşik geçirdi. Liderler o katysygy bit etmek we Ukrainada paragçylygy tarap ädiljek ädimleri ara alyp maslahatlaşdylar diýip Amerikanyň döwlet departamentiniň medeniýet sekretary Timmy Bruce tarapyndan ýaýradylan beýanatda aýdylýar. Russiýanyň daşary işler ministrligi bolsa, bas Rus diplomaty Sergey Lavrowyň Türk kärdesi Hakan Fidan bilen 12-nji maýda Moskwanyň Kiýew bilen göni gepleşik geçirmek baradaky teklifini ara alyp maslahatlaşandygyny habar berdi. Bu teklip geçen günü Putin tarapyndan öňe sürilipdi. Gepleşiklere Russiýanyň haýty wekilleriniň gatnaşjakdygy häzirlikçe belli däl. Eger geçirilse, bu gepleşikler 2020-nji ýylyň mart aýyndan bäri, ýagny Russiýanyň Ukraina garşy doly gowrumly ursa başlan döwründen soň taraplaryň arasynda geçiriljek ilkinji göni gepleşik bolar.